Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragadaky studiýada siz bilen men ýogşunan Nurwan Hepdäniň jem programmamy dinleýärsiňiz. Onu Hepdäniň esas temalary hususan iň köp dinlenen gepleşiklerimiz, köp okulan makallalarymyz Türkmenistanyň aýal gyýylara berilen prezident sowgady ýa-da 100 ýylynyň 40 manat aýal gyýylar we olaryň sürjülük şahadatnamasyny almakda kynçylyklary, ýurtda giň ýaýranyga edilýän paraxorluk we ykdysat çökünlüğiniň alamatlary barada gurrun eder. Hepdäniň jeminiň ýanyndan bolsa siz dünýä türkmenleri gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Şu hepde Türkmenistanyň 100 ýylynyň 40 manat barada döwlet telewizionynyň şekilleri esasynda taýýarlan video reportajymyz tejenlerinem Akmurat Ataýewiň başdan geçirmeleri esasynda futbol pökküzýal depýärli ratly video söhbetimiz köp görüldü we okujularymyz bu videolar bilen bagly öz pikirlerini hem has köp aýtmaga çalışypdyrlar. Hususan 100 ýylynyň 40 manat ýagny Türkmen prezidentiniň adyndan aýal gyýylaryň belli bir bölegine 8 mart halkara aýallar güni münasibetli berilen sowgat garşylykly pikirler döredipdir. Azatlygyň bu pikirleri ýagny okujularyň pikirleri boýunça taýýarlanýany Türkiýede kawarçymyz Döwlet Baýkanyndan dinläliň. Beýle maskaraçylyk hiç bir ýerde-de ýokdur. Adamlar $11 diýip nowata durýarlar. Az pulu bilen ilatyň gözüne gum atýarlar. $11 bilen bazara hem girip bolmaýa diýip Johnny lakamly okujymyz maňlaýa syýylynýan 40 manat atly video bilen bagly ýazan tesirini aýdýar. Okujylarymyzyň gurrun edýän $11 ýagny 40 manaty bu prezidentiň adyndan halkara zenanlar güni münasibetli Türkmenistanyň aýallara goşurulýan pul sowgady. Garry, yaş aýallaryň nowata durup berilýän 40 manaty maňlaýlaryna syýylýan videosy okujylarymyzyň arasynda dürli pikirleri, şol sanly jedelleri we dürli garaşlary döretdi. Tesvir ýazýanlaryň bir bölegi berilýän bu 40 manada şükür edilmeligini, dünýäniň hiç bir ýerine aýallaryň beýle aladasynyň edilmeýändigini öňe sürseler, öz pikirini galyranlaryň ýene bir bölegi videodaky görnüşleri, maskaraçylyk we adamyň mertebesiniň depelenmegi diýip hässetlendirýärler. Neva Sultan atly okujymyz Azatlyk radiosynyň Facebook sahypasynda çap edilen bu videonyň aşagyna näýlelik ähengli tesvir ýazanlara ýüzlenip, näýlelik etmäň, şonu 40 manaty prezident göňünden çykaryp beripdir. Aýal gyýylaryň adyny tutup bayramyny gutlap, pul alanlar begenip durlar. Öňkü ruslaryň zamanasyndaky ýaly hemme zady döwletden garaşmaň diyen maslahat bilen tesvirini jemleýär. Ýokurky ýaly mazmuny ýene-de onlarça tesvire jogap hökümine demokrat lakamly illeşimiz şeýleýär. Prezident döwletiň puluny öz adyna geçirýärmi? Bu döwlet pulu, döwletiň gannasyndan çykan pul. Prezidentiň näme daxly bar berdi? Prezident öz kizeninden çykaranok o pulu göz görteli adam alajak bolýarlar. Şoň ýaly zat bolsa prezidentiň adyna bolar. Beýleki erwet zatlarda prezidentden başga hemme günäli. Bellemeli zat sowgat berilenleriň şol sanyna çagalar baglarynaky gyýjagalardan başlap gartaşan aýallara çenli hemmesiniň bu 40 manaty hut maňlaýlaryna syýylyp almagy okujylarymyzyň arasynda köp näýleligi döretdi. Awzalyan forumda İlhan Akramjanowly bu ne ahwal? İlki durmuş adamlaryna dönnük, baga taqdim et, agaja taqdim et, heykele taqdim et, innem $11 taqdim et diýip ýeti tanqidi tesvir galdyrypdyr. Markus Kuris Muratowa atly okujymyz videodaky ýagdaýlary näýleligini bildirenleri ýurdu garalamakda aýyplap, her öýde näçe aýal bolsa hemmesine berilýär. Her öýde-de iň azyndan 5-6 aýal gyýz bar. Kanagata bereket diýipdirler diýen nakaly hem goşup öz pikirini beýan edýär. Emma gepin gerdişine görä ýatlasak bu 40 manat ähli Türkmenistanyň aýallara berilmän, eýsediňe işleýän we okuyan zenanlara, pensiýa we döwlet kömegini alýan aýallara, şeýle-de studentlere, mektep okuwçylaryna we çagalar baglaryna gatnaýan gyýjagazlara berilýär. Bu ýagdaýam okujylaryň belli bir böleginde näme üçin deňlik ýok diýen ýaly näýle soraglar döredýär.
Hormatly dinleyijiler, okuwçylarymyzyň pikirlerini synnyňlediňiz. Türkmenistanda bir tarapdan aýal gyzlar üçin ähli durmuş okuw we iş şertleriniň döredilýänini gaýdylýar. Ikinji tarapdan soňky ýyllar ýananlaryň sürjülük şahadatnamalaryny almagyny, emel päsgelçilikleriniň döredilýänini barada hem resmi bolmady kabarlar gelip bolýar. Türkmenistanda kabarçymyz Soltan Açyl we bu ýagdaý bilen gazaklanyp şeýle päsgelçiligi duguşanlygyny aýdýan Daşogul diýen özüni Ogulşat diýip tanadan 38 ýaşyndaky telekaçy bilen söhbetdeş boldy. Bu söhbetden hem bir bölegi bilelikde dinläliň. Ine Türkmenistan'da soňky ýyllarda türkmen denarlaryna sürüjülük şahadatnamasyny beren oklar diýen gurrunlar ýaýrýar. Şu arada siz näme diýip bilen türkmen denarlaryna hem üçin sürüjülük şahadatnamasyny alyp bilen oklar? Bilmedim na şonu bize bermän dur şu aýal maşgalalara bermän dur ta şonu. Men şonu bara Daşowdy welaýatynyň könürgün etrawyna tapsyrdım. Ýöne men 6 gedek egzameniň geçdim, ýöne şonu maňa bermän durda. O men alatym gelýär şonu özüm sürübem bilýän, özüm göwnüm bitirem, ýöne şonu maňa bermän durlar. Şoň näme kemçilikden bermän durlaryny bilhemek aýal maşgalalara berenek. Sonda sizden näme bahana ödlerler? Bir soralara jogap berbilen ýokmy? Näme bahana bilen size şu baha goýulanok, gerekli baha? Şol hiç ýyl aýal maşgalalara berilenek. Hemme aýal maşgalalaryň mara şol içinde şoň organ işgärlerim bar eken. Ýöne diýdi şonu bermek bolanak diýip şu açan bermän dur. Ýogda egzameni girenimne 6 soraguna da jogap berip bilýän ýöne 7-nji dogry gelenimne şoň sark etip ýap goýýar da eger hiç ýyl men jogap berip bilen akdiýen ýalag etip ýapýar jony. Hakykatda siz 7-nji soraga jogap tapýaňyzmy? Hakykatda men 7-nji soraga jogap tapýan. Ýöne hakyky şoň 10 soragyna da jogap beren gyzy men gözüm bilen gördüm. Özü işläp beren gyzy şu könürgünçiň içinde özüm ýanky hökümet işgäri şolam alyp bilen agana şuny. Sürüjülük şahadatnamasyny almak üçin okan döwrüňizde şu okuma sizler bildiren türkmen denarlary köpmi? Okan döwürlerimizde 15 tanakda aýal maşgalalar, gelin gyzlar bardy, şoň içinde höwesleri kän. Şolaryň hiç şol şahadatnamany alyp bilmedimi? Ýok, hiç gaýta alyp bilmedi. Hormatly dinleyijiler, Daşogully Ogulşat bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eger sizde hem bu ýagdaý barada maglumat bar bolsa ýa-da denanlaryň sürüjülük şahadatnamasyny almaklarynyň çäklendirilişi bilen bagly tejribeleriňiz bolsa, bu söhbete goşulyp pikirleriňizi ýazmaga çagyrýar. Türkmenistanda soňky ýyllarda aşary ýurtlardan getirilýän awtologlaryň motorunyň möçberi, renki, aýnasynyň renki, öndürilen ýyly bilen bagly hem çäklendirmeler köpeldi. Adatlyň bu meselede gepleşikler hem okuwçylarda köp gazaklanma döredýär. 4 ýyl odal öndürilen awtologlaryň ýurda getirilmegine degişli täze girilen düzgünler barada söhbetdeşligimiz hem şu hepde köp dinlenen söhbetleriň arasyndadyr. Okuwçylarymyz bu çäklendirmeleriň we gadaganlyklaryň hem adama degişli därli barada gaharly teswirler hem galdyrýarlar. Türkmenistanda çäklendirmeler we gadaganlyklar bilen bir hatarda para peşkeş gurrunlar hem artmasa kemelmeýän ýaly. Soňky döwürde bolsa türkmen prezidenti hem ýolbaşçylar öz ýakyn egin hem artdyryp ýazmakda, statistik maglumatlar galyplaşdyrmakda, paraxorlukda has köp tanqidleýän ýaly görnýär. Egerde Tapar Murat Niýaz döwründe ýolbaşçylar paraxorlukda aýplanyp has köp paş edilen bolsa Berdimuhammed döwründe millionlap dollar para almakda aýplanýanlar ýok diýerlikdi. Gepin gerçisini aýtsak, Türkmenistanyň paranyň ýagdaýy barada Adatlyň websaýtyna çap edilýän makalalar, söhbetdeşlikler hem okuwçylarymyzda aýratyn gazaklanma döredýär we olar öz teswirlerini, pikirlerini bu ýagdaýyň ýokarlardan aýdýanyny öňe sürýärler. Eýsem Türkmenistanyň para peşkeş nähil we haýsy pudoklarda has ýaýran. Kardeşim tekrar bu arada Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanmurada prezident paraxorlugyň üstüniň açylandygyny aýdyp soňky aýlarda ýem birnäçe ýerdek çykyş etdi. Paraxorlugyň artandygy adaty durmuşda gözeýilýärmi? Paraxorluk berim peşkeşdi Türkmenistanda soňky ýyllarda adaty ýagdaýa urildi. Şöyle göz-görtele artanlygyny duýdurýan alamatlar welin durmuşda ýok. Amanmurada paraxorluk esasan haýsy pudoklarda gözeýilýär? Paraxorluk plan pudokda köp berýärler, plan pudokda azalýarlar diýip gurrun ederýärler. Paraxorluk öňde daýdyşmýar bilni adaty we urilýäni esasy gözeýilýän ýerler bir bilim sistemasyna paraxorluk asasan klasyada ýürüýte orta ýokary huzaýlaryna okuw girmekde para peşkeşin barha artýarlygy hakynda ila tarapyndan gurrun mewzuya galy berse ol ýerde beýle bir işe girmek üçin hökmen para peşkeş talap edilýärligi
sorulýanlygyny adamlar gurrun berýärler. Para bolmasa hiç bir iş yerleşip bolmaýanlygyny aýdyp beýlenýärler. Galberde inkisaplarda da para peşkeş gözüýär. Meselem bir zaýynyň öňünde hasanam bolsa bir wagt bir kanun yer eýlep zaýyna ýapyryp zaý salan bolsa ine şu ýagdaýda etraf häkimligi derejesindäki emellerlere ýa-da öý problemiyetiniň ýol başçylaryna para peşkeş berilýär. Hatda awaqtym bolsa öz zaýynda oturdulan towadyjy enzamlary, kondenseneri aýyrmazlyk üçin para peşkeş berip ýan adamlar bar. Şeýle hem para peşkeşin ýeni döwür gullaýasanýar. Bir polisiýanyň köşe ýol hereketi gullugynyň işgärleri bilen baglanyşly bolup getýär. Türjüler köp garatda günäh bolmasa-da köşe ýol hereketiniň gullugynyň işgärlerini özünden para talap edýärligini, olaryň başyny tormak üçin dawa dendeletmän sorulýan parany berýänliklerini aýdýar. Garaz alınmaýan yeri ýok diýýär. Amanrada ýaşaýjylar para peşkeş sorulýan sebäpli öz işleriniň çözülmeýändigini aýdyp, deýişli resmiýlere ýüz tutandy. Olar bu ýüzlenmesine jogap alyp bilýärlermi? Öz meselesini çözüp bilýärlermi? Doğrusu şeydir, adaleti, hakikati talep edilen adama men juda az uçyan. Sebebi ähli kişi özünün işinin bitecek yerine seredýär. Şol üçin menden para talep etdiler. Şol üçin iş alan oklar diýip arz edip adam mene göremok. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazgy Amanbat Bugaýew bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleýijiler, hepdeniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň soňky 1,5 million gowrak wagtyň dowamyny milli pul manat bilen bagly, şonuň bilen bir wagtda daşary ýurt walyutalarynyň erkin alys-salyş edilmegi meselesinde dürli kynçylyklaryň döreýänligi aýdylýar. Ikinji tarapdan ozaldan welýän işsizlik meselesiniň üstüne iş ýerlerini kemeltmek, edara kärhanalary birikdirmek bilen bagly hem habarlar görülýär. Mundan başga soňky aýlarda nagd pul ýetmezligi, aýlyklaryň wagtyna berilmezligi barada aladaly habarlar goşýar. Hem bular nämeň alamaty we ykdysadçynyň özi bilen seredilse Türkmenistanyň döwletiň ykdysady krizise girmeginiň nähil alamatlary görünýär. Azatlyk radiosu bu soraw bilen Türkmenistanyň Merkezi bankynyň ozalky başlygy Şwesiýada bozgunlukda ýaşaýan türkmen ykdysadçysy Hudaýberdi Orazow bilen söhbetdeş boldy. Hudaýberdi egerde ykdysadçyň özi bilen seredilse Türkmenistanyň döwletiň ykdysady krizise girmeginiň nähil alamatlary görünýär. Berde orýanyzmy öňdüni aýtyp gelýärdi, şu Türkmenistanda da hakyky hökümet dolanşygy ýok diýip-de. Şoňa bir objektiv sebäp bolýar-da. Şoňa moza ikinji sebäbi de ol daşlyn gelýär-de, bäzi bilýändirsiniz-de, şu dünýä ýüzündeki bolýan krizisi. Biri şu ýa Türkmenistanyň özüne bagly, şu hakyky Türkmenistanda hökümet dolanşygy ýok. Şoň üçin dogry siýasat ýöredilmeýär ýurdun içinde. Şoň üçin şuňar bir sälçik bir kynçylyk dörese, Türkmenistan agyr ýagdaýa düşýär-de. Hemme şu agrymym şu halka düşýär. Indi sizin pikiriňizçe, eger döwletiň akly başynda bolsa, şuňal ýagdaýda nähil netije çykarmaly, näme etmeli sizin pikiriňizçe anyk? Men pikirimçe şu hakyky hökümet dolanşygy ýurdun içinde döretmeli-de. Hemme zat şu telewizoryň üstü bilen bir adam çözmeli-de. Ana şu ýagdaýda da o Türkmenistanyň mümkinçiligi bar. Hem halkym gowy ýaşar, hökümetim berip durur. Hormatly dinleýijiler, türkmen ykdysadçysy Hudaýberdi Orazow bilen geçirilen söhbetdeşlikden bir bölegi dinlediňiz. Şunuň bilen hepdeniň jem programmamyzyň birinji böleginiň soňuna geldik. Onuň dowamyny Dünýä Türkmenleri atly gepleşigimiz bar. Men Ýogşun Anurwan şu ýerde nowaty Türkiýede habarçymyz Döwlet Baýhanawer siz bilen hoşlaşýaryn azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň hormatly dinleýijiler.